الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد صدق الله مولانا العظيم Azizan nihaýet kabyl ehtiram tamamy muazzez we muhterem eşitgüçi muhlis mutedeýin musalman byraderler Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Siraty Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň 34-lenji dersi, 34-lenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu taala anhunyň döwri hilafatynda Jeziratul Arapda bolan jihatlaryň ahyrky wakyalary barasynda we hemçünan Jeziratul Arapdan daşary Rum we Farsyň serhadatlarynda Sahaba-i kiramlar jihad Yslamyň baýragyny serbulend edip, dini Yslamyň neşru işaaty üçin beren gurbanlyklary, eden jihatlary barasynda huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, tamamy Jeziratul Arabyň girdu-nawahylaryna her mantykalardaýky merdimler murtat bolanty, dini yslamdan haryç bolupdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dünýadan gidenden soň Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu şol mantykalara Mujahidini Islamy, Leşgeri Islamy jemaat-jemaat, grup-grup edip iberdi, ta ki murtatleriň mukabylasyna jihad edip, wapas olary dini Islama dahyl eder ýanak we Islamyň baýragyny bulend eder ýanak. Murtaddinleriň mukabylasyna ahyry jihadyň özi memleketi Ýemende boldy. Kablan eşitdiňiz ki, Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu Hazreti Muhacir ibn Umayya radıyallahu taala anhuny bir tedat leşger bilen Ýemen tarapa iberdi. We aýtdy ki, Ýemeniň murtatlary bilen mukabyla ediň we jihad ediň. Awwal mantykaýy Nejrandan başlaň. Nejran Ýemeniň ibtidaýy welaýatlaryndan birisidi. We Hazreti Akrama bin Abi Jahl, Hazreti Huzaýfa, Hazreti Urfaja Ridwanullahi taala aleýhim ejmain bularga hem ferman boldy ki, Muhajir ibn Umaýýanyň leşgerine baryp goşulyň we bile Ýemeniň mantykalarynda murtaddinleriň hylafyna jihad ediň. Hazreti Muhajir ibn Umaýýa razyýallahu taala anhu Najran diýen mantyka bardy. Kablan eşitdiňiz ki, Najranyň murtatlaryna şikesti fahiş berdi. Najranyň murtatlary bir kesir tädady katl boldy we köp bela neferleri destgir boldy. We bir azrak neferler gaçyp gutuldylar we başgalar hem islama dahyl boldy. Nejrandaky murtatlar şikest diýdi. Hazreti Muhajir ibn Umaýýa radiyallahu taala anhu Najrany fath edenden soň Sanaa-i Ýemen, Ýemeniň paýtagtyna tarap hereket etdi. Sanaa-i Ýemende köp ketde uruş etdi. We her kança muhkem jihad etdiler. Bilahyra Sanaa-i Ýemeniň özi hem fath boldy. Sanaa-i Ýemeniň urşunda Leşgeri Yslamyň mutaaddat jemaatlary Hazreti Muhajir ibn Umaýýa razyýallahu ta'ala leşgerine gelip goşuldy. Bil-ahyra tamamy wilaýaty Ýemenler fetih bolandan soň bir wilaýaty galdy, benami Kinda. Wilaýaty Kinda ki Banu Kinda kowumyň özi onda zindelik etýärdi. We bular öz üstüne Aş'at ibn Kaýs diýen bir neferi emiru, waliu, serdar mukarrar edipdi. Aş'as ibn Kaýsyň özi Leşgeri Yslam bilen mukabele etmeklik üçin köp bir ketdeken tädat leşgerleri jemawarlyk etdi. We her ýerden gaçyp baran murtatlar hem şo ýerge jem bolupdy, mantykaý Kindege. We hemçünan serhadatlardaky ajnebilerden hem kömek derhast etdi. Bilahyra Eş'as ibn Kaýsyň özi makamy Muhajjer, Muhajjer diýen mantykada köp bir ketdeken leşgeri jemläp amada edip durdy. Hazreti Muhajir ibn Umaýýa razyýallahu taala anhu habar tapdylar we aýtdylar ki, eger Aş'at ibn Kaýsyň leşgerlerine wagt bersek, bular imkany bar ki, bizler bilen gaty uruş etse we köp telefat leşgeri islamga gelse, şol jihetden bular bilen arkaýynçylyk edip uruşman, Bularyň mukabylasyna nagahany hüjüm edeli, ta ki şol nagahany hüjümimiz bilen bular şikest diýip, nist-u nabut bolar ýana. Hazreti Muhajir ibn Umaýýa razyýallahu taala anhu Hazreti Akrama razyýallahu taala aýtdy ki, sen pyýada leşgerleri we aýanlara geljek neferleri hemmesini jemawarlyk edip, ahysta-ahysta baryberginiň, We men tamamy sawarilere, aty bar, ulagy bar leşgerlere, mujahidleri alyp, öňde baryp, nagahany olar bilmän duran pillasynda üstüne hüjüm edeli, ta ki bularynyň özi şul tarykada şikestge muwajih bolar ýana. Bilahyra muwafyka ýetenden soň, Hazreti Muhajir ibn Umaýýa razyýallahu taala anhu pyýada leşgerlere Akreme ibn Abi Jehl razyýallahu taala anhu emir edip, özleri atly we sawary leşgeri islam bilen tizlik bilen hereket etdiler. Tufan şekilli bardylar. Allah subhanahu we taalanyň kazaýy mübremi şekilli Aş'as ibn Kaýsyň öz üstüne we leşgerleriniň üstüne hüjüm etdi. Bilahyra bir azrak wagt uruş bolandan soň Aş'as ibn Kaýsyň leşgerler şikest diýdi. Mantykaý Kindede Muhajjer diýen makamda bular şikest diýdiler. Soň bularyň bir galasy bardy, Galaý Bahyra diýerdi. Aş'as ibn Kaýsyň özi şikest diýen leşgerler bilen gaçdy. Takryban 2000 nefer munuň şu ýerde katl boldy. Makamy Muhajjerde. Galan neferler bilen gaçdy. Kalaýy Bahyra baryp bular gizlendiler we galanyň derwezelerini bentledi. Bilahyra Hazreti Muhajir ibn Umaýýa razyýallahu taala anhu Kalaýy Bahyrany Mantykaýy Kinde Ýemende baryp muhasyra etdi. Birnäçe gün tahty muasyrada te, Hezreti Akrama razyýallahu taala anhu galan leşgerleri alyp bular hem ýetip bardylar. Bil-ahyra Aş'as ibn Kaýsyň özüne we neperlerine bul galany teň etdi. Daşardan andaht etýärdiler. We taktiki jeňgiden iş alýardylar. Bil-ahyra galanyň içinde bular mejbur boldy teslim bolmaklyga we aman dilemeklige. Aş'as ibn Kaýsyň özi şunça gorkan eken ki, munuň özi namaýanda iberdi ki, bizlerge leşgeri islamyň özi emn bersin we bizlerge wagt bersin, bizler mulakat etmeklige we musulman bolmaklyga. Bil-ahyra Hazreti Muhajir ibn Umaýýa razyýallahu taala anhu munuň namaýandasyna jogap berip iberdi ki, kança nefere emn berilsin? Kança nefere ki emn derhast etseňiz, şonça nefere emn berjek. Galanyň derwezesini açyň we galanlary bilen bizler jihad etjek. Bil-ahyra Aş'as ibn Kaýsyň özi Gyssanyp, gorkup, munuň özi syrf tokguz nefere, amyn dilän eken tokguz nefere. Şul tokguz neferiň içinde gerekli neferleriň atlaryny ýazypdyr, amma munuň özi öz adyny ýazmaklykdan ýadyndan çykyp öz adyny şol liste ýazman goýan eken. Wagtyky şul tokguz neferiň listi Muhajir ibn Umaýýanyň ýanyna geldi. Hazreti Muhajir ibn Umaýýa aýtdy ki, biz şul mektubdaky ýazylan neferlere emn berdik diýdi. Bil-ahyra galanyň derwezesini açdylar we galan neferler esir edildi. Galay Bahyra-i Kinde fetih boldy. Tokguz nefere aman berildi. Listiň içinde Eş'as ibn Kaýs ki, bu leşgerleriň serdarydy, munuň öz ady ýok eken. Hazreti Muhajir ibn Umaýýa aýtdy ki, Eş'as ibn Kaýsyň özüne hem destgir ediň diýdi. Özüne hem bend ediň. Çünki bul özüne aman dilemapdyr. Bu listde humunyň ady ýok eken. Şol jihetden özüne hem bend ediň diýdi. Bilahyra Kalaýy Bahyra fetih boldy. Hazreti Muhajir ibn Umeýýe radiyallahu taala anhu tamam esirleri başumuli Eş'as ibn Kaýs bularyň serdary Bulary Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuň ýanyna Medine-i Munawwara iberdiler. Näme faýsalaý ki etse, Halifatul Islam wal Muslimin, musulmanlaryň emiri, halyfasy Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuň özi etsin esirler barada we Aş'as ibn Kaýs barada. Köp bela maly ganymatlar hasyl boldy. Maly ganymatlaryň humusyny hem Medine-i Munawwara iberdi. We wakyalardan, jerýanatlardan habar berip, mektup ýazyp, Medine-i Munawwara iberdi. Wagty ki Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuň ýanyna Banu Kindanyň esirleri başumuly Aş'as ibn Kaýs bular geldi. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu Aş'as ibn Kaýsa garap aýtdy ki, Sen näme üçin özüň murtat bolduň? Näme üçin dinden, yslamdan, imandan gaýtdyň? We başga merdimleri hem götergiläp, yzyňa jemläp, musulmanlaryň mukabylasyna uruşdyň, mukabyla etdiň. Aş'as ibn Kaýsyň özi puşaýmanlyk izhar etdi. Ýalbardy. Aýtdy ki, Ýa halyfata Resulillahi sallallahu aleýhi we sellem, eý Resulullanyň halyfasy, ýa amiril mu'minin, eý mu'minleriň, musulmanlaryň emiri, men bed edipdirin diýdi. Men biakyllyk edipdirin diýdi. Men ahmaklyk edipdirin. Men saw edipdirin ki, Dinden, imandan gaýdyp, leşgeri islamyň mukabylasyna. muhalyfatçylyk edipdirin. Men indi hoşluk bilen, öz yhlasym bilen gaýtabaşdan iman getirjek we dini yslama şu rakam muhlis boljak ki aýanda hiç billesinde bagawat u serkeşlik etmäýin. Men Allah subhanahu we taalanyň dergahynda toba etýärin we meniň mazratymy sizem kabul ediň diýip ýalbardy Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu anhuga. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu çünki Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň şagirdi desti awwallary te. Awwalin musulman bolan Pygamberlerimize nubuwwat we risalatlyk berlenden soň ta pygamberlerimiz wafat edinçä 23 ýyllap pygamberlerimiziň hyzmatynda bolan, pygamberlerimiziň ahlakyndan ahlak hasyl eden, pygamberlerimiziň hilm we hawsalesinden hawsala hasyl eden, pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň amal kerdu zindeginamalaryndan sabak we ders hasyl eden Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu anh aýtdy ki, Men seni geçdim diýdi. Ýeke sen däl, tamamy seniň bilen bile gelen esirleriň hemmesini geçdim. Allah Tagala sizleriň günaňyzy maaf etsin. Musulman boluň, istikamat ediň ki dünýä we ahyretde kamýaplygyňyz islam bilen diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Aş'as ibn Kaýsyň özi gaýtabaşdan kelime okyp, Musulman boldy, irtidatdan gaýtdy we hamçynan şol Banu Kindanyň esirleri ki, Aş'as ibn Kaýs bilen gelipdi, bularyň hemmesi hem musulman boldy. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu anh olaryň hemmesine aýtdy ki, baryň sizler indi azat, mantykaňyza baryň, indi sizlerden köş ediň ki, haýyrdan başga zat bizler görmäli diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Indi sizlerden haýyr göreli. Islam we ähli islama haýyr ýetişdiriň. Çünki sizleriň hakyňyzda haýyr faýsala boldy. Şol jihetden sizlerden haýyrdan başga zat görmäli diýip bulary azat etdi musulman bolandan soň subhanallah diýip awazy bilen. Bil ahira Banu Kindanyň mantykasynda Murtaddinlerle urşuň özi halas boldy. Ýamama, Nejet we hamçynan başga kançaha mantykalarda ki kablan eşitdiňiz Jeziretul Arabyň mutaaddet mantykalarynda Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhunyň 11 serdar we emir leşgerleri başumuli öz cemaatlar bilen mukabele etdiler. Sene on birlenji hijriden şuru boldy. Ta sene on ikilenji hijriye çenlin takryban bir ýyl Jeziretul Arapda Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhu leşger-i islamlaryň tawassuty bilen murtatleriň mukabelasynda jihad etdi. Allahu ekber diýip awazy bilen. Takryban bir ýyllap. Zarfy bir ýylyň içinde tamamy Jeziretul Arapdaky murtatlary serkub etdi. Her kimi ki nubuwwatlyga dawa edipdi, Musaýlimeý Kezzap, Aswady Ansi, başga şonuň şekilli kançaha paýgumberlige dawa eden murtatlary mujahidin we leşgeri islamlaryň özi katl etdi we başga ammaý murtatlary katl etdi. Haýsy ki Allah Taala hoşnesip aýlandyran tawafes musulman boldy, dini islama dahyl boldy. Sene 12-nji hijri Muharramul Haram aýy şuru bolupdy ki, tamamy Jeziretul Arap irtidatdan, şirkden, bagawatdan pak bolup, tamamy Jeziretul Arap serhadaty Rum we Parsa çenlin Islamyň baýragy serbulent boldy subhanallah diýiň bu awazy belent. Bul aziz kowumlar Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhunyň Pygamberlerimiz dünýadan gidenden soň bir ýyllap murtatlar bilen eden keşmekeşi, murtatlaryň mukabalasyna eden jihady, murtatlaryň mukabalasyna bularyň eden köşüş we zahamatlary ki olary serkub etmeklik üçin. Bil-ahyra murtatlar serkup boldy, nist-u nabut boldy, katl boldy, jahanneme resit boldy we hoşnesipler musulman boldy Allah Taala nikbagt aýlandyranlary Jeziretul Arabyň özi irtidatdan pak bolup. tamamy mantyka amn-u aram-u emniýet-u rahatlyk Hazreti Abu Bekr Siddik we sahabaý kiramlaryň beren gurbanlyklary we döken ganlary, içen jamy şahadatlary we bedenleriniň parça-parça u zahmy bolmaklygy ana bul gurbanlyklaryň tawassuty bilen dubara Islamyň baýragy tamamy Jeziretul Arapda serbulent bolup, murteddinler we müşrikler şikest diýip nakam boldy. Çünki taryhy mutala edip görsek, Pygamberlerimiziň zamanasynda we hemçinan Hazreti Abu Bekr Siddik, Hulafai Raşidinleriň zamanasynda sersahtarin duşmanlar üç duşman bardy. Islamyň duşmanlary. Bir duşman şu iç, içerdäki duşmanlar. Jeziratul Arapda Mekke we Medinäniň öz içinde Munafykyn we murtaddinler. Bul içerki duşmanlardy. We bir duşman islamyň islamyň hilafyna Rum, imperatory Rum, Isailer bular bir ketdeken duşmandy. Bir tarapdan Fars, Kisra, Mejusi we ateşperestler bular bir ketdeken duşmandy. Iki imperator şo wagtda jahanda bardy, ki bul ikisi öz ortalarynda köp mukabyla edip uruşýardy, imperatory Rum we imperatory Pars. Bul ikisi hem islamyň duşmanydy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem her wagt Rumyň imperatory Rumyň islamyň mukabylasyna Onuň plan u desiseden şuru bolan tyllasynda öz wagtlarynda hem birnäçe mertebe leşgerleri iberipdi ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň zindeginamalarynda okydyňyz. Pygamberlerimiz dünýadan rehnet etjek billasynda bir habar eşitdi ki Şam memleketiň Reisi Jemhury Rumyň tagty fermanynda bir ketdeken leşger bilen ähli yslamyň üstüne Medine-i Münewwerä hüjüm etjek bolýamyşyn. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlary jemläp, meşwere edip, Hazreti Usama bin Zeýdi emiri leşger mukarrar edip, Pygamberlerimiz Rumyň hilafyna Serhadat-y Şama bir ketdeken leşger amade edip otyrdy, iberjek bolup, Ki şo wagtda häli Medine-i Münewwereden bu leşger Islama rugsat bolmanka, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem wefat etdiler, dünýadan gitdiler. Amma bu leşgeri Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu taala anhunyň özi gaýtarmadylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň tejhiz we tekfinlerden faryg bolandan soň awwalin eden amaly Hazreti Ebu Bekr Siddik radiyallahu anh şul tekil leşgeri Usamany iberdi Rumyň mukabylasyna. Baryň, ýene kafirleriň, imperatorlaryň göwnüne gelmesin ki, musulmanlaryň pygamberi dünýadan gidip wefat edip, indi bularyň dini, islamy, imany halas bolandyr diýip göwnüne gelmesin. Islamyň özi ta kafy kyýamataça jary bolmaly. Jihadyň özi ta kyýamataça jary bolmaly. Islamyň özi serbulent bolmaly. Islam tamamy jahana fahş bolmaly. We ahli islam leşger islamyň özi muwaffak we firuz bolmaly. Mundan bahabar bolsunlar, sizler baryp islamyň syýasatyny pahş ediň diýip leşgeri Usamany iberipdi. Onuň wakyýasyny huzurlaryňyzda batafsil öňki mejlisde we hemçenan Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň zindeginamalarynda beýan etdik. We ýene bir imperator ki Farsdy. Munuň serhedi Yraga çenli Barty, Basra we Kufa hemmesi Farsyň tahty tasallutynda şol wagtynda memleket Yrakyň özi hem. Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu taala anhu Hazreti Masna radiyallahu taala anhuny bir tedat leşger berip Serhadaty Farsa tarap iberdi we aýtdy ki, ta ki şul 12 serdarany Islamyň özi Jeziretul Arapdaky murtatleri istisal edip, serkub edip, bularyň özi Rum we Farsyň mukabylasyna amada bolynçan Farsyň serhadatlaryna baryp, seniň özüň mukawmet etginiň diýdi. Mukabele etginiň diýdi. Amma bir ýerde merkez tutup we bir muşahhas leşger bile grupla uruşmagynyň diýdi. Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu anhuň köp bir syýasaty we bularyň plany jengisi gawydy, tejribesi gawydy. Hazreti Mesna radiyallahu anhu aýtdy ki, Kisranyň Farsyň serhadatlaryna bargynyň öz jemaatyň bilen. Bir gije baryp, bir mantyka hüjüm etginiň diýdi. Wagty ki şol mantykanyň merdimlerini, kafirlerini serkub edenden soň, birazrak neferlerini katl edenden soň, birazraklaryny destgir edenden soň, ýene gije jaýyna intikal berip, ýene bir mantyka soňky sakşam hüjüm etginiň diýdi. Soňkusy gije ýene bir mantyka hüjüm etginiň. Ta wagty ki men tarapdan ferman saňa barynça we yzyňdan leşgeri islamyň özi kamyl tarykada ýetişinçan günde akşam jaýyňa tagyr berip her mantykada kafyrlaryň mukabylasyna islamyň syýasatyny pahş edip ýörgüniň diýdi. Hazreti Mesna radiyallahu ta'ala anhu Öz jemaatlary bilen gidip, bularyň özi Farsyň serhadatlarynda Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu anhuň fermanyna mutabyk günde akşam bir ýere şebihun urýardy. Günde akşam bir mantyka baryp hüjüm etýärdi. Kafirler Farsyň merdimleri öz işlerinde aýtýardy ki, Musulmanlar nihaýat kuwwat tapypdyr ki bularyň özi öz mantykasyny Jeziratul Araby tahti tasallutu tasarrufyna alyp, indi bizleriň üstümize hüjüm etmäne başlady. Şol jähetden ta wagty ki leşger islamyň özi Jeziratul Araby paklap, Rumy Farsyň üstüne hüjüm edinçan Kisraýy Farsyň özi amadalygam alyp bilmedi mukabele etmeklige islamyň hylafyna. Ana bul te Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu ta'ala anhunyň duşmany harijileriň mukabelasynda bularyň amal kertleri. Bahayr inşaallahul aziz aýanda mejlisde huzurlaryňyzda Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu anh leşgerleri Farsyň üstüne nä tarykada hüjüm etdi we kaýsy-kaýsy emir leşgerler olaryň üstüne iberdi we nä tarykada Farsyň futuhatlary şuru boldy Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu anhuň döwri hylafatynda bul inşaallahu aziz huzurlaryňyzda ba tefsil beýan bolmaly. Allah subhanahu we taala hemmelerimize sahabai kiram, hulafai raşidin, emirani leşgeri islam we hemçinan janbazan we serbazani serbekef islamlaryň tuly taryhda we sadry islamda Eden karnamalary, döken ganlary, beren gurbanlyklary bizleriň gözümiziň aldyna gelip, bizleriň kalbu, dymagymyzyň memorilerine sap bolup, bizler hem hüşýarlyk bilen, bidarlyk bilen, agahlyk bilen Islamyň, Kuranyň ýolunda jany, maly, zabany gurbanlyk bilen Islamdan difa etmeklige, Kurandan difa etmeklige, Islamu Kuranyň baýragyny serbulent etmeklige Allah subhanahu wa taala hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. Taryhy jawidany Islam bizlerge her wagtda enerji berýär. Bizleriň imanlarymyza kuwwat berýär. Bizleriň kalplarymyza jürat berýär. Bizleriň dil u dymaglarymyza jela u röwşenlik berýär. Şol jähetden bizler öz sahabalarymyzyň, çaryýarlarymyzyň, hulafaý raşidinlerimiziň, sahabaý kiramlarymyzyň taryhlaryny mutali etmeli. Taryhlaryny takyp etmeli. Eşitmeli. Bar-bar eşitmeli. Bul seriallar o. Bihuda filmler o. Mubtezel filmler ki, bular bilen aksaryn we umuman bizleriň nowjawanlarynyň wagtlary zaýa bolýar. Kaş ki şonuň mukabylasyna islami taryhy mutali etseler. Taryhy islam, sahabalaryň taryhy, sahabalaryň jowan we nowjawanlaryň beren gurbanlygy, islam üçin döken gany, islam üçin bularyň eden fidakarlygyny eger mutali etse, bizleriň wakian moýsefid nowjawanlarymyzyň, awam-u hawaslarymyzyň ýüreklerinde iman joş urup, şu halatda hem islamyň baýragyny serbulent edip, mesjid-u medrese-u Kuran, ulama-u tulabalardan difa edip, kamýap bolmaklygyna sebäp bolmaly inşaallahul aziz. Şol jähetden hemmeleriňizden haýyş etýän, Bahaýr inşaallahul aziz. 240 bagşy ki Paýgamber sallallahu aleyhi ve sellemiň zindaginamasy beýan boldy. Elhamdülillah tamamy resanalarda mewjud. Olary takyp etseňiz hemmeleriňizden haýyş etýärin. We hamçan Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu halyfa we emiril mu'minin bolandan soň 34-lenji bagşy bularyň zindeginamalarynyň mana bu gün beýan boldy. Hemmeleriňizden haýyş etýän bahaýr inşallah. Bular mana resanlarda saptu mahfuz Mahfuz bolup dur. Şol jähetden müdir saýyplar bar, muhlisler bar, bul barada işleýän muhlis jowanlarymyz, byraderlerimiz bar. Bulardan inşallah irtibat alyp we bul taryhy islamyň wakyalaryny öz telefonlaryňyza, mobaýllaryňyza ötürip, sabt edip, gije-u gündiz eşidip we munuň bilen öz imanlaryňyzy çarj etmeklige, öz kalplaryňyzy munawwer etmeklige köşüş ediň. Allah subhanahu wa taala hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun we salamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. Bi rahmetike ya.